Goňşy Iranda koronavirus sebäpli ölenleriň sany 8 adama ýeten mahaly Türkmenistanyň häkimetleri bu virusyň öňüni alyş çärelerini güýçlendirýärler diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Neşriň 24 fevralda çap eden maglumatyna görä bu çäreleriň çäginde Türkmenistan özüniň Iran bilen arasyndaky serhet ara çägini yapdy. Bu ýerde adamlaryň we ýükleriň hereketi çäklendirildi. Komandirleriň buýrugy esasynda Kakadan Gyzylarwada çenli aralyga gözegçilik edýän serhetçiler respirator ýagny dem alyş ýollaryny gorumak üçin ýürite gurallary geýýärler. Şeýle-de Türkmen tarapy Tehrandan Iranyň serhetdäki owalarynyň ýaşaýjylaryny we olaryň mal garalaryny garaşsyz zona goý bermedligi haýyş etdi diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Türkmenistanyň Iran bilen arasyndaky serhet ara çägini ýapandygy baradaky maglumaty Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary hem tasdikleýärler. Olar bu barada mundan öň Iranyň dürli harytlary getirip satan söwdegärler bilen söhbetdeş boldular. Şeýle-de habarçylar bu virusyň goňşy Irana gelendigi barada maglumatlardan soňra ýurtda hususan da Ahal welaýatynyň ýaşaýjylarynyň arasynda dowul dörendigini aýdýarlar. Olar muňa esasan hem türkmen häkimetleriniň ilatyň arasynda koronavirus barada düşündiriş işlerini geçirmedliginiň sebäp bolýandygyny belleýärler. Adamlar Türkmenistan bilen Iranyň arasynda 200 çemesi kilometriň bardygyny aýdyp alady diýärler. Olar bu virus Irana gelen bolsa onda Türkmenistana hem geler diýärler. Şeýle-de olar eger Hytaý bu virusy kontrol edip bilmeýän bolsa onda Türkmenistan ne ykdysady ne de maral taýdan onuň bilen görüşmäge taýýar diýerler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan ahally habarçy 25 fevralda gurrun berdi. Adatlyň Lewapdaky habarçylarynyň biri bolsa welaýatda ilaty ýokunç keseller barada habarly etmek çäreleriniň güýçlendirilendigini aýdýar. Farab etrap şäher we owul lukmanlaryny ýiti respirator keseli barada idara kärhanalarda, mekteplerde wagt işlerini geçirmek tapşyrylypdyr. Käbir mektepleriň okuwçylaryna grip bolsaňyz mektebe gelmäň lukmany ýüz tutuň diýip aýdypdyrlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 25 fevralda gurrun berdi. Şeýle-de ol 24 fevralda Türkmenabad şäheriniň aeroportunda etrap lukmanlarynyň gatnaşmagynda ylmy amaly taýýarlyk çäresiniň geçirilendigini hem belledi. Çärede virus ýokuşan raýat getirilende onuň ilkinji goranyş we onu kabul etmek işleri barada synagy geçirilipdir diýip habarçy welaýatyň saglyk işgärleriniň bir näçesine salgylanyp gurrun berdi. Türkmenistanyň häkimetleri Hytaýda dören we dünýä ýaýrayan täze koronavirusy resmi derejede agdap diňe bir gedek maglumat ýaýratdy. Onda ýurdun çäklerini onuň ýaýramagyndan gorumak üçin ähli zerur çärelerin görülendigi şolsanda virusyň bardygy tasdiklanan ýurtlardan gelenlere gözegçilik edilýändigi habar berildi. Türkmenistanda ýene de bir Yegowa şaýady türme tutsalygyna hökm edildi. Türkmenistanda ýene de bir Yegowa şaýady dini ynanjy bilen baglylykda türme tutsalygyna hökm edildi. 17 fevralda Daşowut welaýatynyň Boldumsady Trap sudy Raýat Wepa Ýakubow çağırış boýunça harby ullukdan boyun gaçyrmakda günä bildirip 2 ýyl türme tutsalygyna hökm etdi. Bu barada Yegowa şaýatlary dini akymynyň metbuat wekili Jared Lopez 24 fevralda Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň 219-njy maddasynyň 1-nji bendine görä, harby ullugy çağırylışdan boşadylmak üçin kanuny esaslary bolmadyk ýagdaýynda şeýle ullukdan boyun gaçyrany 2 ýyl içinde düýediş işlerini işletmek ýa-da 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek jezasy berilýär. Wepa dini ynanjy sebäpli harby ullukdan ýüz öwrenlik üçin ikinji gedek jinayet jogapkärçiligine çekilýär diýip Lopez aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Raýat Wepa Ýakubow jinayet kodeksiniň şol bir maddasynyň esasyna 2017-nji ýylda da jogapkärçilige çekildi. Oňa 2 ýyl möhlet bilen düýediş işlerini işlemek jezasy berildi. Türkmen häkimetleri şol bir 73 ýyl soňky 2 ýylyň dowamyny 2 Yegowa şaýadyny ikinji gedek jogapkärçilige çekdi diýip Lopez maglumat berdi. Azatlykdan mahrum edilen Mät Ýakubowyň häzirki wagtda Daşowut welaýatynyň D-drop 7 deslapky tutsawhanasyna saklanylýandygyny Lopez habar berdi. Ol Mät Ýakubowyň işi boýunça şikaýet sudyna arz ediljekdigini ma'lum etdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Daşowut welaýatynyň Boldumsady Trap sudynyň kommentariýa alyp bilmedi. Yegowa şaýatlary dini akymynyň metbuat wekiliniň Azatlyk radiosyna tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda Türkmenistanda 10 Yegowa şaýat dini ynanjy sebäpli tutsaglykda saklanýar. Konstitusiýal aýaklykda dünýäwi döwlet bolan Türkmenistanyň baş kanuny ýurt raýatlarynyň din azatlygyna kepil geçýär. Türkmen hökümeti raýatlaryň din azatlyklaryny çäklendirmekde tanqid edilýär. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti geçen ýylyň dekabryna ýaradan soňky hasabatyna Türkmenistany dini azatlyklar
boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyny täzeden goşdy. Türkmenistanyň konstitusiýasy ýurdun raýaty bolan her bir erkek adamdan harby boşluk talap edýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň hapa taşlanýan ýerlerinde zir zibilleri dörýän adamlaryň köpelenligini, munyň bilen bilelikde paýtagt ýaşaýjylarynyň çöregi we adygy hapa taşlanýan gapyrjaklaryň gapdalynda gaba salyp goýup başlandygyny aýdýarlar. Adamlar çüýüşe plastik kaplaryny, karton we elbetde çörek gözleýärler. Köpçülük indi adygy paketa salyp goýýar. Ony käbirler haýwanlar üçin, käbirleri hut özleri üçin alýarlar diýip habarçymyz 25 fevralda aýtdy. Aşgabatda hapa dörýän adamlaryň şeýlede zir zibil taşlanýan ýerlere gözegçilik edýän garagullaryň köpelenligini habarçylarymyz soňky aýlarda ençemegedek habar berdi. Şeýle gözegçiler hapa taşlanýan gapyrjaklaryň dörülmegine pätkil berýärler we muny etmäge tinanşýan adamlary kowýarlar. Oktyabr aýynda prezident Berdimuhammedowyň şäher we etrap häkimleriniň adyny eden tankydynyň soň Aşgabatyň häkimetleri zir zibil taşlanýan ýerlere we olaryň daşyndaky tertip düzgüne hem arassaçylyga ünsü güýçlendirdiler. Hapa taşlanýan ýerlerde gözegçilik ýoly goýuldy. Döwlet başçysyny şonda paýtagtyň häkimi Durdulyewden şäherde arassaçylygy tertip düzgüni we modernizasiýany talap edipdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 25 fevralda aýtmagyna görä hapa taşlanýan ýerlere gözegçilik edýänleriň arasynda azyk gözläp barýan adamlaryň elinden çöregi hem beýleki iýmit galyndylaryny alýanlar hem az däl. Gözegçi mümkin bolsa alynan zatlary gözden geçirýär we çörek alyp galýar, adygy konteynerä taşlaýar. Ýogsa köpçülik ondan adygy taşlamadlygy galdyrmagy sorapdy diýip habarçymyz aýdýar. Bu ýagdaý bilen bir wagtda adyk önümleriniň gymmatlamagy dowam edýär. Şol sanda çörek hem agyz suwy gymmatlaýar. Un problemasy mesemälim. Gazagstanyň ak ununyň 1 kilogramy 10 manada durýar hususy dukanlarda. Yerli un 2 manada, emma onuň hile örenpes. 5 litrlik gaba salynan agyz suwuň bahasy hem ýokurlandy. Häzir 6 manada durýar hususy dukanlarda 7 manada. Käbir döwlet dukanlarynda hem 7 manatdan satylýar. Meselem Türkmenbaşy şaýylynyň we Gorogly köçesiniň çatyryndaky dukanda diýip habarçymyz 25 fevralda habar berdi. Hususy dukanlardaky narhlaryň göterilýän wagtynda döwlet dukanlarynda azyk gytçylygy şolsanda çörek yetmezçiligi ýüze çykýar. Ykdysady kynçylyklar, agyr işsellik ýurtlaryň daşary ýurtlary köpçülikleýin şolsanda gazançyň gözleginde gitmegi, narhlaryň galmagy we raýatlaryň maddi ýagdaýynyň yaramazlaşmagy bilen bir wagtda häkimetler ykdysady ösüşiň ýokary sanlaryny yglan etmegini dowam etdirýärler we gymmatbaha kaşaň mihmanhanalaryň, kongres merkezleriniň, ýadygarlyklaryň, täze sport we tomoşa detxalarynyň gurulşygyna milliardlarça dollar pul sarp etmegini dowam etdirýärler.